bunu çalmak için şu yürek yanmasa, aşık bolmadan. O ne mi attasın? Yani bizde de mektep yıllarından yankı. Bir dangdanlar okuw elýäken şu bir aşıklık bolupdy. Şol üçin dang şemalyny çaldyk. Birinji dang şemaly. Anany dang şemalyny çalyp berä Kerim ağa. Öýlek çalyp oglanalarym kömek. Solla. Kerim ağa, diýäsä biz şu asyl godadamsy gaty ynjyk bolýar. Şu meselede ýani ýollaşlaryňyz gollamasa bolýan näler? Esasy zat bolupdurýar da durmuşyňda ýani ýollaşlaryň gollamasa, düşünmese. Çağılan gollawy. Şu atlary Öýüňde awatlyk bolsa, şu sağlam salasyň gelýär, ýollaşlaryň bilen hem gürleýişiň gowy. Esasy şondan baş. Ýerden çykanda bir şähitini açyp öýdäkiň bilen sağ ol sağaman gidip gelip bir näme erkek adamda göwün ýok, sağaman geldi. Bular ýürberse boldy. Näme içek, näme içek, näme erkek adam esasy näme? ana dün şol merhamet prezidentimiz şu bayraklar gowuşlaryna bir sahnajy oýnadylar ha. Telpön beýlerak bolanmakda, keypin gat kökmü beýlerak bolsa öňde duraýmagynda diýip ondan eýlek Ýöne suwgan adamdyň ýani ýollaşy bolmagan takdir. Ondan eýlek sen anmazdy. Meňem gyňaçym beýlerak bolsa gat görme diýip. Hatta şulen köp zadymyz baglanlar. Indi Kerim ağa şu perdeleriniz hakda daýdyp bereň, tomoşaçylar üçin gyzyk kıllar. Seni goty höwesli barmy? To höwesli men pikirimçe senetkarlaryň hemmesini çağırsym sunu goty höwesli mükadi. Eger şo hökman bir zady çalmasa da aýdymyny aýtmasa da şo ähli iňçiliklerini bilýärler olar. Sebäbi şo dünýä iňeleri bar. Aýdym zat ýalan durda. Şo aýdym zat iňeler bar şol bagyş sadyny o halipa gelýär, ol sadyny o senetkar hem şu zadyň içinde gaýnap pişýär. Ýalňyşmaýamasam siziň ogluňyz da çeper filmde de suratga düşüp. Ol köp filmlerde, gyýtgazyk nemelerde de düşüp ýör. Ondan gyýlym tügelimi aýdym sady gaty bir şeýle höwetçiňde duýgulary gowda. Kerim ağa perdede Ataşyň tügelime balajygymyz bizine edil ataş özi ýaly ataş bolmadyk. Ýagdaýyna şo balajygyň galyatda gidip pajan alyatda gidiberýär. Mumkin gowy. Yerine bad ýa-mı oglu goýup gideýär. Men yerme ýok. Kaç kynrak bolýar.
indi şeratlar hakda gurrun etdik, dinan hakda gurrun etdik, on gözeligi hakda gurrun etdik. Böyle Türkmen dinan ile näme üçindir hem nämedim gödöňmede aýgytladymdäki aýna ýa-da keçbelekdäki maral şolar gödöňmede gelýär. Daýny şu ýerde näme diýjek bolýarmy düşünensiň de kenime. Bir aýdym aýdyp berdi. Ani ýetler. Ya berekella Allah'a. O vaadınız belentden yaňlansyn. Indi şu ýerde şu aýdym ýerine ýetirýäňiz böyle aýdymda iýnim diýilýär, çykymy diýilýär, ýa ölçeg diýilýär. Şu zatlar aýtmak bilen näme sorasyň ele tomoşaçylar üçin gyzyk kıllar. Ol bagşda teknika var ýa-da oňa Hudaý ses beripdir diýilýär-de. Şu meseleler nähili? Ana berdatdanyň aýdyşy ýoly var, döwletge löktüriň aýdyşy var. Şonu isleýän adam men şoň ýolundan aýtjak diýip aýdyp bilermiki? Şu Türkmen halk aydımlarını öz ilk bilene ölçögleri var. Yankı bir ölçög ritmi hasabı diýäsde. Hasabı mezat doğru elmeli. Yankı seýekdirme, gaýnow diýdi, jukgullu diýdi. Bu hersi öz bagşyň öz ýerini, öz ýoluny edýän ýol var. Merhum şahy hekim dostumuz şol hasabı öwrenmezden iştahat etmeli diýýär. Sebäbi humaralany mıllagany izarlap çary neresi instrumentde humaralany mıllagan izarlýar şonu mıllagan çalan butar şonu ölçegi var. Sebäbi onun artykmazam etmeli däl. Kemen bolmaly. Ya şol her bagşyň öz nemesine misal döwletge löktür aýdym aýdanyna mahmal bagşy da mahmal sesli bir öz bolşy ýol var. Anerde halipada gaýnawlar gidýär. Ol gaty kyn şeýle gün aýdan ýalylar. Hemma ýürek bilen şu bokurdyk ikisi deň işlemeli. Şu ýüregiň bilen duýup şu ýanky Anerde halipaň Kesbelek kino filmini aýdym bar da Kesbelek aýdym bar. Ondan soň Sogeledir aýdan ýer bar. Şol Sogeledir şo ýerde. Soň misal ony Sogeledir kyn aýdym, agyr aýdym şonu çekulaýdym, aý çekmeli şu ýer neme diýilip o soň çykylan zat. Sebäbi şo ýerde
Meren adaşta ya tepten bir haber gele bir haber sakla yolun maral yari o gelenini çekimle bolgun yarım bir nice sehiri sakla yolun maral o gelenini şu filmdaki aydılışı şu aydılışı Asıl nusxası şol. şol. Soňundan on kendime dilli de giň etmem. Aýdakla ýolun maral o gelenini Diýmek çekim has uzun. Onu aydımçıyın, bağışıyın özün okuyuna göre. Süýjedi bermeli. Neyletse öz eline de. Indi ýöne Kerima şu wagtda ana verdatdan ama aýdyp oturýarsyňyz döwletgelekdir dönem. Indi şunu ýaly bolmak üçin näme gerekdi? On şoňal bolmak üçin ilki hükman tuğrutda halipa görmeli. Halipadan pata almaly diýerler. Şol pataly oglan taýmaz diýerler. Şonun pata alıp şoň bir sebäbi aşyk aýdyň pirjan aýdym sadyň piri şondan pata alınan her kimne ataşdagan oglanyň hemmesem şo ýerip gidip biz pata. Onuň şoň ýaly näme gören adamdan on soň köp işlemeli. Indi şu işlemek Köp dinlemeli. Kerima işlemek meselesinde işlemek üçün ustatlar hem gerekdi. Şol ustat aýdym üçin ýany ustat sadanda bolmasa ol ýanyp duran sis bolaýanda da ýerine ýetirip bilýänler. Şu sadandalar meselesinde siz hak berdiler hem işleşdiňiz. Indi Oradaga ba Mehmet we ustatlar. Şunun ustatlygy size täsir edýärmi kämilleşmäge? Hükman sebäbi şu nice ýyl bile de Hudaýa şükür. Ençe ýyl bile aýlanmadyk döwletimize malmaty Türkmenistan otuny şu ýerlerde kän ýerlerde görkezdik. Japoniýada japonça aýdym-aýdan wagtymyzdan bolly. Öylemi? Başga ýurtda boldy, başga ýurtda ýöne Hudaýa şükür öz ýurdumyzyň, öz döwletimiziň ady diýip öz döwletimiziň baýdygyny aldyrdyk. Kän ýerde birinji orunlary getirdik. Şol öz milliligimizi ýanky öz senedimizi görkezdik. Şu halk aýdymlarda şu ýerdäki ýanky bokurdaklar görkezdik. Hemmesini onu köp dinlemeli. Köp dinlemeli şol o bağışynyň bilmeli ýolun. Bu bağışynyň şol halipaň köplenç ilkile magnitofon bolsun niýetde. Any berdi halipa. Şonu dinläberseň şu aýdyp oturýan öz nädip şoňal aýdym duýman galýan. Bir kän dinleýär. Ýoksa mine siz şu Milli Konserwatoriýany motormanlar ýa-saçylyk mektebinde dokumanlar şon ýaly usta bolmak üçin de sowatda ihlas gerek eken. İhlas gerek. İhlas bilen aglasaň sowatdan. Adam ilk bilen beýik Taňrymyzyň beren peşgeçde. Allah'a deyhinem gerek. Allah'dan şonu beripdir bir şu soňky demire çellem şonu halka ýaýratmaly halka hyzmat Bermegen borjumyz. Borjumyz. Her kime berilen akda şol berilimi sen şonu paýlamaly. Eýlekleri öwretmeli. Durmaly bu sunat diýilýän durmak bolanak. Sunodyň Köp işlemeli. Indi durmak bolanak diýende siz ýa aýtdyňyz köp ýurtlar aýlandyk diýdiňiz. Şu meselede Kerimaga, siz hem Kerimaga bilen öz başdagym köp ýurtlarda bolansyňyz. Şo ýerde ýerine ýetiren aýdymlar. Ýanky ulalak ýanky entek birinji ölen ýanky sözüne goşulasym gelýär. Şu ýanky her bagşylaryň öz ýoly bar da. Atdaş tolamy her bagşyny dinläp şu özüçe bagşyň esasy öz ýolum bolmaly. Halipalar dinlemeli. Tolamy atdaş döwletgelekdiriň ana berdatdanyň sahaň aýdymlaryny aýdyp ýöne özüçe de hem daşarut aýdymlarym dinläp özüçe bir ýolla esasy bagşyň Hudaý tarapyn berilen tolamy. Tamam. Näme ýanky diýsiň ýalyk esasam daşarutlarda bolanmyzda ýadyňa düşýärmizde atdaş biziň türkmen ritmlerimize ören şo bir geň görüp bir de neme diýär soraýarlar bir 7-8 10 minut geçen gepleşiklerimizde de aýtdyk. Şu ölçegler. Onuň biziň sunatymyz öwrenjek bolýarlar. Türkmen gelinlik bir aýdymlar Bizim vardır. gelinimiz var. Bizim gelinimiz wasp edýär. Şoň asyllygyny ýa-da şol hamir edip duruşyny şu hatdan hemmedin. Türkmen gelin şolar wasp edýär. Onuň şondan ýanky diýende şo aýdymyň içinde hemmes bar da. Onuň şol aýdymy ýa şolaň sesine şolaň nemesi bilen şonu aýdyp berýär. Şolaň ähengini aýdyp beremiz.